Ayallar babatda kemsetmäniň ähli görnüşlerini ýok etmek hakkında konvensiýa, döwletiň borçnamalary. Dünýädäki her bir gyzda oglanyna bar mümkinçilikler bolsa nähili bolardy. Bu garaýyş ayallar babatda kemsetmäniň ähli görnüşlerini ýok etmek hakkında konvensiýanyň esasyny düzýär. Geçen geleki videolarymyzda bir konvensiýanyň esasy iki ýörelgesi, düýpli deňlik we hukuklary kemsitmezlik barada gurrun berdi. Bu ýörelgeler ayal gyzlaryň aýratyn zerurlyklarynyň barlygyny ikrar edýär hemde olara deň hukuklary we mümkinçilikleri üpçün etmegiň möhümdigini görkezýär. Bu ýörelgeler döwletler üçin näme anlatýar? Bir ýurt konvensiýa goşulanda ol diňewer resminama gol çekmek bilen şäklenmän, gender deňligini üpçün etmek boýunça hukuk borçnamalaryny öz üstüne alýar. Şeýlelik bilen döwlet konvensiýanyň ýörelgelerini eýermäge we gender deňligini ilerletmäge jogapkardyr. Bu bolsa adalatly we deň hukukly jemgyýeti döretmek üçin döwlet häkimiýetiniň ähli şahamçalarynyň bilelikde işlemeligini görkezýär. Kanun çykarjy häkimiýet konvensiýanyň ýörelgelerini laýyk gelýän kanunlar döretmeli. Hukuk kemsedici düzgünleri aradan aýyrmaly. Şeýle-de ayal gyzlaryň hukuklaryny goraýan we olaryň ösüşini üpçün edýän täze kanunlary kabul etmeli. Ýerine ýetirji häkimiýet bu kanunlary durmuşa geçirmäge we olary amala aşyrýan düzgünleri işe girmäge jogapkardyr. Ýagny ayal gyzlaryň mümkinçilikleri ýeňeltilmeli. Saglyk goraýyş hyzmatlary elýeterli bolmaly we ayal gyzlar zorlukdan gorunmaly. Kadiýet kanunlaryň konvensiýanyň ýörelgelerini laýyklykda ýerine ýetirilişine, şeýle-de hukuky kemsedilen ayal gyzlaryň çeken ýetgisiniň öwrünün doldurulmagyna gözegçilik etmeli. Bu meseleni bir misal arkaly düşündirmeli. Bir ýurt konvensiýa goşulýar we gender deňligini ilerletmäge borçlanýar. Emma hökümet bir näçe kynçylyklara duçar bolýar. Jemgyýetde öňden bar bolan kadalar we stereotipler ayal gyzlaryň mümkinçiliklerini çäklendirýär. Kanunçylykdaky ýetmezçilikler ayal gyzlaryň iş üçünçiliginde we miras almakda hukuklaryny kemsedýär. Ferişteleriň çäkli bolmagy bolsa, ayal gyzlaryň hukuklaryny giňeltýän maksatnamalaryň durmuşa geçirilmegini kynlaşdyrýar. Bu pätgerçilikleri aradan aýyrmak üçin ýurt öz döwlet borçnamalaryny kabul edýär we olary ýerine ýetirmek boýunça anyk ädimleri edýär. 1. Hukuk kemsedici kanunlary üýtgedip, ayal gyzlaryň durmuşdaky ähli ogurlarda deň hukuklara eýe bolmagyny üpçün edýär. 2. Enelik we atalyk ruhsady ýaly iş bilen şahsy durmuşyň arasyna deň aramlylygy saklamaga kömek edýän düzgünleri işe girýär we ayal gyzlara doly iş güýjünde işlemäge mümkinçilik berýär. 3. Enatalyk borçlarynyň deň paýlaşylmagyny öňe sürýärler we maşgalada adaty gender rollaryna garşy görüşýär. 4. Şeýle-de ayal gyzlaryň mümkinçiliklerini giňeltýän maksatnamalary döretmek bilen olara telekeçilik we liderlik ýaly ugurlarda tälim berýär hemde zerur ferişteler bilen üpçün edýär. Bu tagallalar oňyn üýtgeşmeleriň döremegine getirýär. Az köp ayal gyzlar işçi güýjüne we syýasy durmuşa goşant goşýar. Şeýle-de ähli derejelerde karar berilende olaryň seslerine hem ähmiýet berilýär. Bilim gyzlar üçin deň derejede elýeter bolup, olara mümkinçiliklerini doly durmuşa geçirmäge mümkinçilik berýär. Ayal gyzlara garşy zorlugyň adalmagy bilen kanunlar we jemgyýetçilik garaýşlary ýetýär. Ayallar ykdysady taýdan güýçlenip, maşgala we jemgyýete goşant goşýarlar. Bu ýetgeşmeleri bir günde amala aşyryp bolmaýar. Munyň üçin dowamly işlemek we jemgyýetiň ähli gatlaklaryna hyzmatdaşlyk etmek zerur. Ýurtlar döwlet borçnamalaryna agrarly bolan ýagdaýynda üstünlige ýetmek mümkin. Ayallar babatda kemsetmäniň ähli görnüşlerini ýok etmek hakkında konvensiýa. Diňewer kagda ýazylan sözler däl. Bu gender deňligine ýetmekde güýçli guraldyr. Ýöne onu durmuşa geçirmek üçin işlemek gerek. Döwlet borçnamalary bu güýji açmagyň, ýörelgeleri hakyky ösüşe öwürmlegiň açardyr.